Ýewropa Birleşiginiň elçisi Diego Ruiz, Ýewropanyň gaz bazary täze taslamalara açyk. Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň wekilhanaty 2021-nji ýylyň jemlerine bagyşlanyp duşup geçirdi. Oňa Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň adatdan daşary we dol ygtyýarly elçisi Diego Ruiz Alonso, Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň elçisiniň birinji geňeşçisi Renata Vrobel, ýurdumyzdaky daşary ýurtlaryň elçihanalarynyň metod boýunça hünärmenleri, metod wekilleri we köp sanly mehmanlar gatnaşdy. Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň gatnaşan bu duşuşyny Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň adatdan daşary we dol ygtyýarly elçisi Diego Ruiz Alonso hemde Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň elçisiniň birinji geňeşçisi Renata Vrobel 2021-nji ýylyň jemlerine bagyşlanyp Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň wekilhanasynyň alyp baran işleri, Türkmenistanyň hökümeti bilen durmuşa geçirilen taslamalar barada giňişligin gurun berdiler. Ýewropa Birleşiginiň elçisi Diego Ruiz özüniň wekilçilik etýän guramaty bolan Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmäge uly gyzyklanma bildirýändigini bellädi. Ol Türkmenistanyň wekilhanasynyň ýurdun hökümeti bilen sewda, oby hojalygy, alym bilim we beýleki ugurlarda hyzmatdaşlygyň ýeňildilýändigini bellädi. Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň elçisiniň birinji geňeşçisi Renata Vrobel bolsa, Ýewropa Birleşiginiň wekilhanasynyň Türkmenistanyň amala aşyrýan taslamaları barada giňişligin maglumat berdi. Şeýle hem hanym Renata Vrobel sewit hyzmatdaşlyk gatnaşyklary barada hem misallar getirdi. Soňra duşup, sorag jogap görnüşini dowam edelim. Была в прошлом году такая официальная информация о том, что Туркменистан и ЕС разрабатывает, правительство Туркменистана и ЕС разрабатывает дорожную карту сотрудничества. И даже назывались конкретные направления сотрудничества. Это энергетика, транспорт, торговля, образование. На каком сейчас уровне находится вот эта стадия вот этого развития этой программы? We can cooperate. Energy, transport is clear. Those are the important things for Turkmenistan. Trade and education. We've been working fine. I think that last year or this year even, we finished one long project that has been going for a long time. That's one project. We have maybe negotiations with Turkmen side now. What do you think? The European gas or energy market is open to new projects and new investments. Short periods of time these flags and the schedule for this matter, if you will let. Yeah, of course. No problem. No. Dealing with agriculture in Turkmenistan that we finished last year. Very successful one. Projects in Turkmenistan, like business capacity building projects. To us, a project or an idea, and you say that this is for this, and then you also say that there is a component because we are promoting women integration in the job market, or Mind, but they have not translated yet in concrete projects, and we will be reaching out to women for advice on what we should focus. But there will be certainly a component which is called consulting civil society on women's rights, and not only that the civil society provides advice to the EU delegation. Şeýle hem elçi Diego Ruiz sport denanlarynyň gatnaşmagyna telekeçilik işleri, Türkmenistanyň hususy powdanyň önümleriniň Ýewropa standartlaryna öndürilmegi bagatda durmuşa geçirýän taslamalar barada soruldy. Ýewropa Birleşiginiň elçisi Diego Ruiz Alonso odalyň bellep geçişi ýaly Ýewropa Birleşiginiň wekilhanasynyň işläp düzýän taslamalarynyň köp uğurlary gurşap alýanlygyny bellep, denanlaryň telekeçilik işine gollaw bermek, Türkmen telekeçileriniň işleriniň ilerledilmegi bagatda taslamary durmuşa geçirmek üçin gyzyklanma bildirýänliklerini belledi. Elçi Türkmen pomidorunyň hemde beýleki bakça önümleriniň hilliniň ýokardygyny bellep, önümleriň Ýewropa ölümlerini öndürmegi diňe bir Ýewropa bazaryna däl, eýsem ähli bazarlara girmäge mümkinçilik berjekdigini belledi.
ol Türkmenistanyň hökümeti bilen owa hojalyk ulgamynyňky hyzmatdaşlyk taslamalarynyň durmuşa geçirilýändigini hem agzap geçdi.